Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Görüşüňiz ýaly bugun 20 iyun. Bütün dünýede kiçi we orta kärhanalaryň günü diýip bellenilýän gün. Näme üçin bellenilýär? Birinjiden bütün dünýäň ykdysadyýatynyň içinde gaty üýtgeşik ýeri bar. Kiçi we orta kärhanalaryň bolmanyna 90% kärhanalaryň hemmesi kiçi we orta kärhana. Bolmanyna 50-70% işgärleriň köpüsi şol kiçi we orta kärhanalary. 50% golaýam umumy döwletleriň içinde önerilýän senagat, owa hojaluk ýa-da başga bir näme bir harit bolsa, şonuň 50% kiçi we orta kärhana. Şoň üçin şu ýörüýte geçirilýär şu işler. Bularyň edýän güni şuň innovasiýa hakda diýmek şol pudoklarda täzelikler näme? Indi şu pudoklarda täzelikler hakda gurrun edemeden men ýene-de biziň ýurdumyza gelen Haramdaň ogly bar Biyanky. On adını tutorialagam däl. Özüň köpçüligiň içine jurnalistlaryň içine çykyp gurlap bilen harpyň gedaýy kime öwretjek sen? Kakyň puluny okuw oturan. Diýeline okutjak sen Türkmenistanyň näçe okuw jaýlary bar okutlar. Nire dolu okuwçylar? Hani senagat? Hani owa hojuluk? Hani ilim, bilim? Hani o zatlar? Näme etdiň oň bilen? Hemmesi Türkiýede, Russiýada işlýär. Dogrymy? Emma men öz kärhanamda, ahal ýurt kärhanamda yüzlerçe, müňlerçe çağalary at minmäni öwretdim. Men olara emel berdim, iş berdim olara. Bar gör şo çağalaň nirde işläp, nähil pul gazanýany. Göwnüňiz ýetýän näler mümkin? Ondan märsi bolup ýörsiňiz. Kim haýsyňyz piwo çykarýaňyz, haýsyňyz ýende maşin getirýäňiz, göwnüňiz ýetmeýän bolsa, ahyry bütün halkyň başyna siz ýalak haramlar gelen soň, halkyň başyna bir zalim gelen soň, kyn günne gaýtan men elimden çykan çağalar gowy işleýärler. Baryň görüň, olar haly ýuwanak, olar maşin ýuwanak. Atellerde işlenak. Olar at minýärler, at şaptyrýarlar. Türkiýede, Dubaýda, Irlandiýada, Ýewropada. Olar yüzlerçe, müňlerçe dollar pul gazanýarlar. Ene men şolara berine kiçik kärhanalaryň şu wagt inni gurrunly etdik, menen şol hakda gurrun etişim. Народ имеет право, halkyň haky bar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Салам, hormatly vatandaşlar. Как вы видите, сегодня 27 июня, так, и это день как раз, когда отмечается День малых, микро, средних предприятий. На сегодняшней сессии обсуждался вопрос инноваций в этой отрасли. Поэтому для сравнения просто, что такое малые, микро, средние предприятия? Это 90% всех предприятий в мире. Это 50-70% всех рабочих в мире в сфере малых микропредприятий. Это 50% валовой внутренней продукции во всем мире. Вот что такое малые, микро, средние предприятия. Теперь, так как сегодня обсуждался вопрос инноваций, я хочу сказать о том, что это я собирался в своей предвыборной кампании, заявил, что я бы создал сейчас действительно, чтобы все вузы создали свои филиалы и обучались бы наши дети. Они вот так вот бегали по чужим странам, работали, подрабатывали. Чему вы научили тех, кто учились в наших вузах? Бегать с плакатами? Преклоняться, подчиняться, носить взятки, коррупция. Вот чему вы их научили. Но я хочу сказать о том, что у меня тоже малое предприятие было. Называется оно Ахал Юрт. Я занимался коневодством. И у меня сотни, тысячи детей учились. И когда такая беда случилась, и в государстве, к власти пришла диктатура, зловещая диктатура, которая грабит, рэкет, насилуют, отнимают
Тогда все люди выехали за пределы страны, но за пределами страны те дети, которые учились у меня, они знают, как работать с лошадьми, они знают, как скакать. Я им дал профессию. Посмотрите, они не моют ковры, они не убираются в отелях, они не ходят там, значит, не работают на машинах. Они выступают на ипподромах Дубая, они выступают на ипподромах Турции, Европы, и они зарабатывают не такие деньги, которые платят бедным людям. Вот чем отличается малые предприятия, которые действительно испокон веков имело свою востребованность, и то, что вы сейчас сделали, и вы пытаетесь сделать. Та же самая безграмотность и то же самое безразличие к судьбам всего народа Туркменистана. Народ имеет право, халкын хакы бар.